Gepleyer Azatlyk radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gadyrly dinleýijiler. Şun 2015-nji ýylyň 21-nji ýanwary hepdeniň çarşembe güni Pragdaky studiýada siz bilen men Sehra. Şun habarlar günnelik programmamyzyň esasy böleginde. Russiýanyň daşary işleri ministri Birleşen Ştatlar dünýäde agylyk etmek isleýär diýdi. Американцы взяли курс на конфронтацию, абсолютно некритично оценивают свои собственные шаги. Halkara krizis toporunun täze raportunda Merkez Aziýa hökümetlerini radikallaşmanyň öňüni almak üçin hyzmatdaşlyk etmäge çağırş edilýär. Islam döwleti toporu üçin Goloýdaky Pakistandan we Owganystandan nöker çekininden Merkez Aziýada nöker toplamy kat aňsat diýär. Owganistanyň prezidenti Ashraf Ghani resmi sapar bilen Türkmenistana bardy. رئیس جمهور دعوت رئیس جمهور ترکمنستان سفر 2 روزه خدا. Aşgabatyň protokol köçeleriniň urunaky köp katly ýaşaýyş çaýlaryň köçe tarapy abatlanýar. Emma olaryň içki tarapy ellenilmeýär. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlary eşitdirmäge sinenşert. Habarlar günnelik programmamyzyň esasy bölegine geçmeden günüň täzelikleri bilen tanyşyp bolan. Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obamanyň eden çykyşy Birleşen Ştatlaryň dünýäde agylyk etmek isleýändigini görkezdi diýär. 21-nji ýanwarda geçiren ýyllyk metbuat ýygnynda Lavrov Obamanyň çykyşynda öňe sürülen esasy pikir bu biz birinjidir we beýlikler muňa göz ýetirmelidir diýilen düşünje Birleşen Ştatlaryň felsepesinde şöhrelenirdi diýdi. Lavrowyň bu çykyşyna soňky hususan da geçen ýylyň dowamında Rus resmiler şolsanda Lavrowyň ve Prezident Vladimir Putin tarapyndan öňe sürülen pikirler gaýtalandy. Rus resmileriniň bu pikirleri öňe süren mahaly Ukrainadaky krizis we konflikt sebäpli Russiýanyň Washington we Gunwatar bilen gatnaşyklary ýaramazlaşan döwrüne gabat geldi. Fransa 4 adamy şu aýyň başynda Parijde 5 adamy öldüren islamçy töweşçe kömek etmekde aýplady. Parijiň prokuroru François Molinsin 21-nji ýanwarda beren maglumatyna görä 22-28 ýaş aralygyndaky adamlara garşy terrorçy bilen hyzmatdaşlyk etmek dogrusundaky başlanyç aýplamalary ýönkürli. Olar Amedi Kolubala madde tekniki goldaw bermekde aýplanýarlar. Kolubali 8-nji ýanwarda Parijde atylyp öldürilen polisiýa ofitserini we 9-njy ýanwarda Parijdaky ýewreýleriň halal bazaryny zamunalynan 4 adamy öldürmekde guman edilen esasy şüphelidir. Molins Kolubali bilen hyzmatdaşlyk eden bolmagy mümkin adamlar şoltanda Fransanyň daşyndaky şüphelileri gözlemek ugrunda derňewleriň dowam edýändigini bellidi. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän Human Rights Watch guramasy Owganistanyň hökümeti we howpsuzlyk güýçleri tarapyndan Owgan jurnalistlerine garşy amalaşdyrylan ýowudlyklaryň we haýwatlaryň gerimi artýar diýär. Human Rights Watch guramasynyň 21-nji ýanwarda ýaýradan täze raportynda berilýän maglumata görä, şoňa meňdeş hüjümler 2001-nji ýyldan bäri Owganistanda metbuat azatlygy dogrusynda gazanlanary howp salýar. 48 sahypalyk raportda jurnalistlere garşy edilýän azar bermeler, gorkutmalar, hüjümler dogrusundaky maglumatlar dokumentleşdirilip, onda Owgan hökümetiniň bu wakanyň jogapkärlerini derňemekde we olara garşy iş gozgumykda şowsuz bolýandygy bellenýär. Ermenistan geçen hepdeki gırgınçılıkta bıçaklanan 6 aylyk oğlany jaýlady. Şol gırgınçylygy amala aşyrmakda Rus etgeri aýplanýar. 21-nji ýanwarda Hristiýan ruhanlary Seryoja Avetisyan üçin dini aýdymlar aýtdylar. Şol bir wagtyň özünde ýüzlerçe adam onuň Gyumri şäherindäki mazaryna gysym-gysym gumoýdylar. 12-nji ýanwarda Avestisyanyň maşgalasynyň 6 agdaty Gyumri şäherindäki Rus harby bazasynyň golaýyndaky öýünde ölü tapyldy. Ençeme ýerinden bıçaklanan çağı 19-njy ýanwarda aradan çykdy. Resmiler Rus armiýasynyň esgeri Valeri Permyakowyň Rus resmiler tarapyndan 13-nji ýanwarda Ermeni türk serhedinde tutulandygyny we onuň gyrgynçylygy boyun alandygyny aýdýarlar. Bu hüjüm Yerewanda we Gyumri şäherinde gahar gadaply protestleriň geçirilmegine sebäp boldy. Protestde gatnaşan müňlerçe Ermenistanly Permakowyň sud edilmegi üçin Ermeni tutsakhanasyna geçirilmegini talap etdiler. 20-nji ýanwarda Russiýa Permakowyň Rus harby sud tarapyndan Ermenistanda sud ediljekdigini ma'lum etdi.
İsrail'in polisiyası Tel Aviv'däki awtobusda sapar edýän Palestinaly adamyň Israilli 12 adamyň pyçaklap yaralandygyny aýdýar. 21-nji ýanwarda bolan wakada yaralananlaryň 3-üsiniň saglyk ýagdaýynyň agyrdygy bellenilip, olaryň keselhana ýerleşdirilendigi habar berilýär. Israilli ýolagçylara hüjüm eden adamyň 23 ýaşyndadygy habar berilip, onuň Günwatar kenardaky Tulkarem şäheriniň Israil'in territoriýasyna bekanun geçendigini ýytalýar. Ol Israil'in howpsuzlyk ofiseri tarapyndan aýagyndan atılıp, wakanyň bolan ýerine golay sebitde tutsak edildi. Israil'in premier ministri Benjamin Netanyahu bu wakada Palestinanyň resmilerini aýplady. Owasanyň gorunmak ministerligi hökümet güýçleriniň geçiren 3 operasiýasyna 23 san Taliban söwüşçüsiniň öldürilendigini habar berýär. Ministerligiň 21-nji ýanwarda ýaýradan beýanatynda söwüşçüleriň soňky 24 saatyň dowamında Gannahar, Gunnuz, Kapesa welaýatlarynda öldürilendigi bellenýär. Şeýle-de beýanatda soňky 24 saatyň dowamında geçirilen operasiýalar döwründe Owan milli armiýasynyň 2 eskeri öldürildi diýilýär. Hormatly dinleýijiler, siz şu saadyň käbir möhüm habarlary bilen tanış bolýaňyzda olar taýýarlap dykkatyňda ýetiren men Sahra. Saatlar kesmeden soň habarlar günlük programmamyzyň esasy bölümine geçýäs. Ýan habarlardan belläp geçişmediýäli Russiýanyň Daşary işler ministri Sergey Lavrov Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obamanyň eden çykyşy Birleşen Ştatlaryň dünýäde agylyk etmek isleýändigini görkezdi diýär. Bu barada kärdeşim Ýowşan Anurwanyň berjek giňişräk maglumatyny dinläliň. Ortiýetiň Daşary işler ministri Sergey Lavrov 21-nji ýanwarda Birleşen Ştatlar dünýä agylyk etmek isleýär diýdi we Günwataryň Ortiýeti izoliýasiýa etmek tynançyklarynyň başa barmajagyny öýdürdi. Moskwada, Berlinni Günnäwür Ukrainada konflikt barada planlaşdyrylan gepleşikleriň öňü tirasynda urulan ýyllyk metod ýygynyna çykyş edip, Lavrov Ortiýetiň Ukrainanyň territorial bütegüýligini gollaýanyny, söwüşleri togtatmak üçin 50 barny etjegini hem aýtdy. Ýönül günäni Kiýewiň Günwataryň üstüne ýükledi. Prezident Vladimir Putin'in soňky aýlarda ýakyndan synlanan forumlarda aýdan sözleri bilen bir hörpden gopan Lavrov, Moskwada däp bolan çäräni Birleşen Ştatlary agressiw, şol wagtda dünýä howpsuzlygyna gökim salýan lehen hökmüni häsiýetlendirmek üçin ulandy. Ol Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obamanyň öten agşamky ýyllyk ýüzlenmesinde aýdan sözleri Amerikanlaryň ýeni biz nomer 1-nji we dünýä muny boyun almaly diýmek isleýändigini görkezdi diýdi. Lavrov bu häzirki zaman çemeleşmezler. Ol gaýra çekilmeli bolar diýdi we Birleşen Ştatlaryň Islam döwlet toparyndan awanýan global howpa öz başyna çäre tapyp bilmän ýaranlyklary we bileleşikler düýändigine sarylanyp bu çemeleşme eýýämden üýtgoýar diýdi. Lavrov Ýewropa täsir etjek bolmak Amerikanlaryň ganynyna bardat diýdi we olaryň genetiki gelip çykyşyny üýtgetmek gaty kynlyp sözüniň üstüne goşdy. Ol Obama öz sözlän sözünü Günwataryň Ortiýeti izoliýasiýa etmek baradaky çağırşyny gaýtalady. Emma bu tagarlalar netije bermez diýdi. Prezident Obama 20-nji ýanwarda eden çykyşynda Birleşen Ştatlar öz ýaranlary bilen berk we jewiz sur, Ortiýet bolsa izoliýasiýada we onuň ykdysadyýety çagşaýar diýdi. Birleşen Ştatlar, Ýewropa birleşigi we beýleki döwletler, şol sanyny Kanada, Ýaponiýa, Awstraliýa geçen martda Moskwanyň Krymy Ukrainadan anneksiýa edildi we Günwatar Ukrainanyň böleklerini kontrollik edýän Ortiýet separatistlere gollaw üçin Ortiýete garşy sanksiýa girdi. Lavrov Ortiýet täze sow uruş islemeýär diýdi we Birleşen Ştatlar hyzmatdaşlyga dolanmaga çagyrdy. Emma ol bilelikde işleşmek tagallalarynyň Günwataryň Ortiýede diýen bir taraply başçylar derarly bökdelýändiginden şikaýet etdi. Ol NATO Ortiýet bilen gapma garşylyk ýodasyny saýlap aldy diýdi. Ortiýet Günnäwür Ukrainada konfliktde gatnaşygyny inkar edýär. Bu konflikt netijesinde aprelden bäri 4700-den gowrak adam öldürildi we NATO bilen Kiýew Moskwanyň harby galtaşy barada ýalany çykaryp bolmajak subutnamanyň bardygyny aýdýar. Ukraina 20-nji ýanwarda hökümet goşunlarynyň Günnäwür Ukrainada regulýar Rus goşunlarynyň hüjümine sebäp bolanlygyny aýtdy. Lavrov Moskwa Rus goşunlarynyň we ýaraglarynyň Günnäwür Ukraina girişi barada hiç bir subutnama görkezilmändigini aýtdy hemde Günwatar döwletlerini, halkara kadalaryny bolup Ukrainany ýara bilen üpçün etmekde aýplady. Kärdeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, habarlar günlük programmamyzy türkmen sany değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs.
Halkara krizis toporunyň ýaýradan täze raportynda Siriýadaky we Irakdaky Islam döwleti atly söwüşçi toporun tarapyndan söwüşýän Merkezi Aziýaly söwüşçiler Merkezi Aziýada çynlyky howpsuzlyk aladalanmalaryny döredýär diýilýär. Emma muňa garamadan Merkezi Aziýa ýurtlarynyň hökümetleri öz raýatlarynyň näme sebäpden Islam döwletine goşulýandygyny çözmek urunda o diýen iş etmeýärler diýilip agzalýan toporun raportynda bellenýär. Bu barada kärdeşim Merdan Sarifoň berjek giňişlik maglumatyny dinläli. Merkezi Aziýaly söwüşçiler Siriýadaky we Irakdaky Islam döwleti toporunyň jeňçileriniň hatarynda töwüşmek bilen Merkezi Aziýa uly howpsuzlyk wehimini salýar. Emma hökümetler entek öz raýatlarynyň näme üçin Islam döwleti toporunyň söwüşçilerine goşuljak bolýandygy bardak meselelere ýeterlik üns bermeýär diýip halkara krizis toporunyň täze hasabatynda aýdylýar. Siriýa çağırýar. Merkezi Aziýadaky radikallaşma diýen at bilen 20-nji ýanwarda çap edilen 16 sahypalyk hasabat Twitter'de barha ýokurlanýan radikallaşmanyň sosial siýasy mazmunyny synsalýar. Halkara krizis toporunyň Merkezi Aziýa proýektiniň direktori Deirdi Tinan, Islam döwleti toporu üçin golaýdaky Pakistandan we Owganystandan nöker çekininden Merkezi Aziýada nöker toplama has aňsat diýär. Bu ýagdaýyň sebäpdäki kökleri basa barmadyk sosial we siýasy ütgesmelerden ujalýar. Ba ýa-da garyp bilimli ýa-da bilimsiz gögöli ýa-da ýetisen aýal ýa-da erkek Islam döwleti toporunyň goldawçylary meselesinde anyk bir portret ýasypatlandyrma ýok diýip Tinan aýdýar. Hasabatda aýdylmagyna görä Merkezi Aziýadan 2000-den 4000 çemese aralygyndaky erkek we aýal radikallaşyp Islam döwleti toporunyň hatarynda söwüşmäge ýa-da oňa goldaw bermäge gidipdir. Etniki özbekler sultanda Özbekistanyň raýatlary Islam döwleti toporunyň hatarynda söwüşen Merkezi Aziýalylaryň arasyndaky iň uly topar bolup durýar. Olaryň 2500 çemesi bolmagynyň mümkindigi sultanda olaryň arasynda Kyrgyzstanyň öz tewitinden gelinleriň hem bardygy aýdylýar. Islam döwleti topory etniki kyrgyzlary, kazaklary, türkmenleri we täjikleri hem özüne çekýär. Hasabatda Merkezi Aziýadan Islam döwleti toporunyň hataryna goşulýanlaryň belli bir anyk typatlandyrmasy ýok diýilýän hem bolsa, ýagny bu topor göwüläni hem bedeni berkäni, baýragy we garybragy, erkegi we aýaly deň derejede özüne çekýän hem bolsa, bu ýerde bir umumlyk hem bar. Merkezi Aziýadan Islam döwleti toporunyna goşulýanlary ýa-da bu topory goldaýanlary birleşdirýän sol umumlyk sosial we siýasy ýagdaýlardan argynlyk bolup durýar. Islam döwleti topory şu urdaky nägilelikleri öz peýdasyna ulanýan ýaly bolup görünýär diýmek bilen hasabat hususan da Özbekistandaky ýagdaýa aýratyn üns çekýär. Bu ýurtda ozal Taliban ýa-da Özbekistanyň Islam hereketi ýaly köni jihatçy toporlary goşulmadyk adamlar oňa täze döredilýän siýasy düzgün hökmünde seretmek bilen Islam döwleti jeňçi toporuna köp gyzyklanma bildirdiler. Islam döwleti bolsa Günorta Kyrgyzstanda bir imamyň hasabatda getirilen sözlerine görä universal maksat kolonializm däldi, eýsem prinsipler ugrunda görüşen ýaly bolup görünýär. Hasabatda aýdylmagyna görä Merkezi Aziýa hökümetleri Islam döwleti toporunyň raýatlaryň barha giň toplumyny özüne çekýändigini gerekli derejede boýna almagy basarmadylar. Ol ýerde 17 ýaşly delliklerem ýetişen biznesmenlerim ortatda ikinji aýaly öýlenen ärler tarapyndan taşlanan gelinlerim halifatda öz çağlarynyň geljeginiň hat gowy boljagyna ynanýan maskalalarym mektebi taşlanyrdyr, uniwersitet studentleri hem bar. Bu adamlaryň hemmesi Islam döwleti post-sowet durmuşyna münasip alternatiwa bolar diýip ynanýar. Olaryň käbirleri töwüşmek dileýär, beýlikleri bolsa kömekçi we ýardamçy bolmak dileýär diýip halkara krizis toporunyň täze hasabatynda aýdylýar. Kärdeşim Merdan Sarifoň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, halkara krizis toporunyň täze ýaýradan raporty barada siz näme pikirde? Bu barada pikir garaýşlaryňyzy, bellikleriňizi, özüňizde bar bolan maglumatlary biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň metbuat email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Şeýlede biz
Facebook we WhatsApp'daki okuyucularymyzdan Merkezi Aziýalylaryň Siriýa, Iraga gitmegine näme sebäp bolýar diýip soradyk. Bu sorawmyda Facebook'daky Azamat adly okuyjumyz jihad üçin gidýärler, hem sowap hem de pul gazanýarlar, bir okda iki towşan atýarlar diýip öz tesbirini belläpdir. Türkmen adly beýlek bir okuyjumyz Azamat adly okuyjumyza ýüzlenip, "Şeýle bolsa siz näme üçin gitmediňiz? Musulmanlar bir-birleri bilen uruşýarlar. Siz hem şoňa alkyş aýdýaňyz" diýip öz garaşyny galdyrypdyr. Hormatly dinleýijiler, siz hem öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi Facebook we WhatsApp'daky sahypalarymyzda goşulmagy çağırýar. Bu bölümlerde bizi gözlegi bölümine Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Şu gün ýagny 21-nji ýanwarda Owensanyň prezidenti Ashraf Gani resmi tapar bilen Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda bardy. Owensanyň Daşary işler ministrliginiň medeniýet sözçüsi Sirajul Haq Sirajiň aýtmagyna görä, Ganinyň bu saparynyň dowamında iki ýurduň resmileriniň arasynda beýlik meseleleri bilen bir hatarda howpsuzlyk meseleleri maslahat ediler. Bu barada Azatlyk radiosynyň Kawula habarçysy Şamerdanguly Muradynyň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Afgan prezidenti Muhammed Eşref Gani ýokary derejeli döwlet delegasiýasyny ýolbaşçylyk edip Türkmenistana sapar etdi. Onuň Türkmenistana eden saparynyň Awganistan üçin ähmiýetiniň uludygyny resmiler aýdýar. Awganistanyň Daşary işler ministrliginiň sözçüsi Sirajul Haq Sirajiň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, prezident Gani Türkmenistanyň prezidentiniň çakylygy boýunça Aşgabatda sapar etdi. İki ýurduň arasynda ykdysady, medeni we syýasy hyzmatdaşlygy östürmek boýunça gurrun edilýär. Regionara meseleler hem aralyp maslahatlaşylýar. Howpsuzlyk meselesi bilen baglam iki ýurduň prezidentleriniň gurrun etjekdigini Siraj aýtdy. رئیس جمهور ترکمنستان سفر 2 روزه خدا. Prezident Gani bilen Awganistanyň Milli Howpsuzlyk Keňeşiniň başlygy Muhammed Hanif Etmer, ykdysadyýet boýunça maslahatçysy Omar Daxilwal, Prezident idarasynyň başlygy Abdulsalam Rahimi, Awganistanyň Daşary işler ministriniň, ykdysadyýet boýunça ministriniň, suw we energetika ministriniň, neft gaz we dag magdallary boýunça ministriniň, transport we hawa ýollary boýunça ministriniň, hemem ýokary okuw boýunça ministriniň wezipesini ýerine ýetirji ýolbaşçylarym Aşgabatda bardy. Prezident Ganinyň Türkmenistana eden saparynyň bähbidiniň ören uludygyny Awganistanyň vice-prezidentiniň jemgyýetçilik işleri boýunça maslahatçysy Haji Mustafa Kulbay aýtdy. Türkmenistanyň Awgan halkyna kömek edýändigini ol belläp geçdi. Jaýynda Eşref Gani bilen başlygyny ota gitdi. Ýaxşy etdi. Türkmenistan bilen bilder ýan-ýana onşy stötsamyda garşy tor bilen kellamyda aýryp olaňam diýişe agyrýar. Arada fiil aldı, billere derrew ikuna kalman yetişdi, hemme datlary getirdi. Gozgutara mana şu bilen ýeriktirigi berip dur, garaňsylygyny ýaktylyk etdi. Gonşymyz Türkmenistan döwletimiz aýra, emma biz millet bir, olam aýry dili gepleýär, billere aýry dili gepleýär. Emma olar örde galan biller ata-babalarymyz dary öten bir et bilen dörnek biller aýrylyga ýerimizem ýok. Awgan türkmenleriniň raýdaşlyk keňeşiniň başlygy Haji Muhammed Enweriň aýdysyça, prezident Gani Türkmenistanda gowy garşylanypdyr. Biziň prezidentimiz Ashraf Gani 50-den aşarak adam bilen bile Türkmenistana safar etdi. Türkmenistanda öňet garşylady. Awganistan bilen Türkmenistan ortada hemişe dostluk urup gelen Türkmenistanyň Awganistana eden ýardamlary belli ýardamdyr. Billere tok beripdi, mana demir ýoluny çekgeljek bolupdy. Prezidenti oňatap garşylap alyşy ýaxşy iki döwletiň ortasynda gepleşik taýlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan Ulumrady. Owan prezidenti Ashraf Ganinyň Türkmenistana edýän bu saparynyň dowamında Owensanyň Türkmenistan bilen serhetdeş garkyn etrawynyň ýaşaýjylary Amderýanyň öz akymyny üýtgetmek netijesinde dören dawaly adanyň hem maslahat edilmegine we bu mesele dogrusynda çözüde gelinmegine araşýarlar. Bu barada Kawula habarçymyz Şamerdanguly Muradynyň berjek maglumatyny dinläliň. Demirgazyk Awganistanyň Jowzan welaýatynyň garkyn etrabynda 18 ýap ýa 18 aryk bolupdyr. Wagtyň geçmegi bilen 18 ýapdan 15-ni Amderýa ýudupdyr. Häzir garkynda diňe 3 ýap galypdyr. Ýyllaryň dowamında Amderýa akymyny üýtgedip
Qarqın etrafının müňlerçe hektar yerini aldy. Iýni boyu ençeme kilometre uzap gitýän ada döredi. Bu adany Qarqın etrafının halky biziň öňki ekrançylyk yerimiz diýip hasaplar. Qarqın etrafının hakiminiň ornmasary Muhammed Sahy Ihsanyň aýdysyça Türkmenistan adada garym gazyp berkidiş işlerini geçirýär. Türkmenistanyň Awgan topragynda serhatçylygyny çekmäge haky ýokdur. Bizim şol adadan hatçylyk ötüş, bizim ismil kopar kynçylyga ýetişýär. Meselanyň çözgüdü üçin Awgan hökümetiniň çäre görmeldigini Ihsan aýtdy. Anda bilen İslam'da çok hükümet merkezi mezarlarının ki emsaya komşu olup, ki mülk olup, kıyımsızlıklarımız bilen olup çeşitler dedilerdi. Hiçbir çare o imkanatımız yok. Qarqın etrafının öňkü hakimi Fayz Muhammed Hanyň aýdyşyna garanda serhatçylygy anyk däl. Oňa görä Awgan topragyny Türkmenistan iýeläpdir. Komşu ýurtlara çagymyz belli däl. Awganistanyň mülki o gatda hem bar, olar muny iýelenip otyr. Mal bakmak üçin ya mal gara o ýere geçirseler ya bolman odun şot diýip bir ýere eger Qarqyn ilaty barsa, onu olar goýan ýok. Serhat meselesiniň döwletara gepleşikler arkaly çözülmeligini Fayz Muhammed Han öňe sürdi. Serhat meselesi, serhat şu noktaý serhat bilinse, şu serhat belli bolsa, ýani mana bu ýere Türkmenistan, bu ýere Awganistan, şu orta biziň serhat. Awgan ilaty hem ondan aňyr ötmese soň serhat belli bolsa. Awgan prezidenti Aşgabatda safarda bolýar. Dawaly ada bilen baglam iki ýurdun ýolbaşçylary gurrun eder diýip Fayz Muhammed Han umyt bildirdi. Qarqyn etrafynyň arçyny we Oba geňeşiniň başlygy Gulam Resul Qaryadaryň aýtmagyna görä Türkmenistan Qarqyn etrafynyň halkynyň 25 kilometr töweregi mülkini alypdyr. Türkmenistan billerin mülkümüzü alıp billerin uyumuzun düýbinden bir garym gazyp gelýär. Türkmenistandan haýşymyz bar. Bizim şol ilimizin kaptalından aňyrakdan 25 kilometr yer bizim mülkümizden Türkmenistan gasp edip otyr. İki ýurdun arasynda serhat meselesiniň gepleşikler arkaly çözülmegini özleriniň isleýändigini Gulam Resul aýtdy. Şu meselanyň çözgüde iki döwletiň Awganistan we Türkmenistanyň döwletiniň arasynda bir hemaňlyk tapylyp ikisi ýarlaşyp bileleşip sylkeradymyzy açyklap berse diýip biziň umytymyz bar. Gepleşigi taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmyrdan Ulumrady. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu Türkmenowan serhedi ýa-da onuň golaýynda bolup geçen wakalar barada ýygyderli maglumat taýýarlaýar. Bu barada sypdyran maglumatlaryňyzy okap, öz garaşlaryňyzy galdyrmak isleseňiz, size azathabar.com web sahypamyza garaşýas. Web sahypamyza Türkmenistanyň garum.info arkaly girip bilersiňiz. Habarlar günnelik programmamyzda dowam etdirýäs. Aşgabatyň protokol köçeleriniň uğrundaky köp gatly ýaşaýyş jaýlaryň köçe taraplarynyň awatlanýandygy habar berilýär. Emma şol bir wagtyň ödünde bu köp gatly ýaşaýyş jaýlaryň içki tarapynyň ellenmeýändigi bellenýär. Paýtagy Aşgabatyň käbir köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň daşyna geçirilýän bu awatlaýyş işleri barada habarçymyz Murat Urwanyň berjek maglumatyny dinläliň. Geçen hepde paýtagyň dürli raýonlaryna köp gatly ýaşaýyş jaýlaryny awadanlaşdyrmak çäreler geçirilip başlandy. Jaýlaryň diwarlarynyň suwugy gaçan ýerler suwulyp renklenýär. Bu işi paýtagyň kommunal hojalygynyň işgärleri alyp barýarlar. Aşgabatda parahat 5-nji, 6-njy mikroraýonlaryna bu işler amala aşyrylýar. Oňorlayan jaýlaryň ählisinde haýsda bolsa bir köçäniň gyrasynda ýerleşýän jaýlar, köçelerden aşagda ýerleşýän jaýlary degilmeýär. Bu alınıp barlayan avadanlaştırış işlerinin sebepleri vardı. Yaşayıcılara hiç resmi malumat ya da düşündürüş verilmese de bu işleri çeklerin kuruluşçular bunu 2017 yılda Aşgabatda geçirilmeli Azyada oyunlarına tayarlık ve düşündürüyorlar. Jaýlaryň diwarlaryny avadanlaştırmak işlerinin bir katarda şu diwarda aslan yaşayıcıların split sistemleri, çanak antennalar hem ayırılýar. Çanak antennalaryny jaýlaryň uçaklarına geçirmeye ruhsat berilýän bolsa split sistemleri düýpden aýrylýar. Esasan split sistemler jaýlaryň köçe wakyp duran tarapyndan aýrylýar. Jaýlaryň arka ýüzündäki split sistemler deglenok. Yergelen aýtsak jaýlaryň käýýerleriniň arka ýüzleri asla oňorlanok. Galyp berse-de ýaşaýyş jaýlarynyň gireleri we ýyladyş sistemlaryna bolan ýasazlyklar remont edilmeýär. Käbir ýaşaýyş jaýlarynyň uçaklaryna ýyňanan ýerlere hem üns berilmeýär. Ýaşaýjylaryň split sistemlarynyň aýrylmagy olarda nägilik duradýar. Bu arada şikayet eden ýaşaýjylara awadanlaşdyrmak işlerini alyp barýan häkimet wekilleri bir günäkärde ýokardan gelen buyruk diýip jogap berýärler. Split sistem
sistemalar ayrılan kär yaşayıcılar olary yaşayış jaýlarynyň gireleriniň içinde goýýarlar. Käýerler orta goýup kalmaga ýatýan split sistemalaryny ýygnap goýýarlar. Olar soň ýene-de split sistemalaryny öňkü ýerine asyp bolar diýen pikirde. Hawaçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada öz pikir garaýşlaryňyzy ýa-da başdan geçiren tejribeleriňizi, maglumatlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, ýa hem belläp geçişimiz ýaly biziň medpod email belisi gmail.com email adresimde haturadan ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Siyasi oppozisioner Aygul Täjibanyň ýan ýollaşy we Adatlyk radiosyna saglyk meseleleri barada öz pikirlerini aman ağla bilen aýdyp gelen Iskenler ağa aradan çykdy. Ol şu gün Şweýçada toprağa berildi. Aman ağa geçen ýyl Adatlyk radiosu bilen töhfetdeşlikde şeýle diýipdi. Näçe ýyl otursun Türkmenistan 20 näçe adatda neutralitet näme ýozlaşdyk ol bir ýanky näçe täze keselhanalar zatlar biz var kawmy bina edildi taýda Porsche Center diýdi eýle serdeş kardeş center diýdi zatlar keselhanalar kän açyldy da 4 saatny sallar sıra ýerleşdirildi. Şolara gerek enzami aparaturany hemme zatlar getirdiler hemme zatlar satyn aldylar. Ýöne şol getirilen aparaturalarda getirilen enzamlarda, laboratoriya enzamlarında, hemmeli nemelerde yeterli kadir. Iqtam özünü bilýän, o zatları bilýän kadir ýokdy. Şol üçin häzir çenli medisina osayda bildirýär, tawsaýa. Aman aganyň geçen ýyl Adatlyk radiosyny neden çykyşyny dinlediňiz. Kardeşi Muhammed Tahir şu gün Iskenler aganyň jaýlanyş merasimine gatnaşan we Türkmenistanyň parlamentiniň öňkü deputaty Halmurat Söýünüf bilen söhbetdeş boldy. Hamada Aman agany biz wagtyl adatlygy berýän maglumatlar bilen tanýas. Onuň şahsiýeti hakda dograk maglumat berýäsiňiz. Iskenler Täjib Iskenler ağa 1943-nji ýylda Aşgabat raýonynyň Kaka pasiýologyny dünýä ýenen 1964-nji ýylda Med instituty oturup şol ýylam Aygul Täjiba bilen durmuş toýun tutan adam. Aygul Täjiba da 90-92-nji ýyllar aralygynda Türkmenistanyň ýokary sebädiniň parlamenti hem Türkmen oppozisiýasynyň görnükli wekilleriniň biri. Geçen şol 25-30 ýylyň dowamyny Iskenler ağa Aygul Täjiba ikisi bilelikde bir maşgalada şol Türkmenistanyň halky üçin şolar köp zähmet çekdiler. Iskenler ağa şol sanyda köp ýyllaryň dowamyny Adatlyk radiosyny Aman ağa ady bilen çykyş edip halkymy da gollan gelen kömegini, ýardamyny we aýdyly dil kömegini edip gelen ýaşuly. Hamada häzir edil Iskenler aganyň jaýlanyş merasimine gatnaşyp oturýanlar gatnaşanlardan biri. Indi şu merasim maktabyda maglumat berýäsiňiz näil geçdi bu şu gün? Iskenler ağa şu gün Stockholmyň eteginde uly musulman gowunçylygyna jaýlandy. We şol jaýlanmadan ozal mesçitde janaza durulyp ýüzlerçe musulman gelip şuman ana gowunçylykda aýet berip we soňky ýoluna merhumy uğratdylar. Şol gowunçylykda da meniň deputat kardeşim Iskenler aganyň maşgalasy Aygul Täjibada ýatyr. Oňa ruhy şu ýerde. Siz aýdyp geçdiňiz Iskenler aganyň watana bolan söýgüsi, arzularyny bilýär hemmemiz. Onuň jaýlanyş merasimini Türkmenistanda geçirmek mümkin bolmadymy Halmada? Bärde bir aýt belläp geçmeli bir zat barda. Türkmen hökümetine ine Awdukuly oğluny ýututly hökümet ursat bermedi. Şol döwrem eýam Berdi Muhammed häkimet başyna gelipdi-de. Soňra Aygul Täjiba ýoğluny da gytaklaýan hökümete duýdurduk. Şolar ýaly bir mümkinçilik barmy diýsek, ýüzem tutup oturmaň bolmajaklady, ardam edip oturmaň diýip bile şuňa alaq jogap geldi-de. Onuň üçin Iskenler ağa ýoğluny dogrusyny aýtsak özümizde kiçilik bildik, ýene-de ýüz tutup, ýene-de şol ýok sözüni ýa bolanak sözüni eşitip, ondan çağalarynyň ýüregine ozalym gaýgy hasarat ýeterlik adamlara ýene-de duýduny, ýarasyny duýs etmek biz üçin gelişmejek ýagdaý. Şoň üçin şapar ýüzem tutmadyk hökümeti. Şu ýerde ýene bir aýtjak bolýan adam Adatlyk radiosynyň dinleýijileriniň üstü bilen Iskenler ağa döwründe Türkmenistanyň baş demir ýol keselhanasyna baş lukmanyň ornahary bolup işlän adam.
müňlerçe adamy kesellen halas eden adam. Şoň üçin şu maşgalany tanýanym, gatyken hemmejigine dogan garyndaşlaryna ählisini öz adymdan, öz ýoldaşlarymyň adymdan, öz maşgalamyň adymdan çoň gurgynanjym bildirýän. Ol ýa-da ýatan ýere ýaky bolsun, Erkenler aganyň beren maglumatlaryny üçin köp sag bolun. Sag bolun, sag bolun. Kardeşim Muhammed Tahirin şuun İskender Ağa'nın jaylanış merasimine gatnaşan ve Türkmenistanyň parlamentiniň öňkü deputaty we siyasi oppozisioner Halmurad Söýnüf bilen geçiren söhbetleşigini dinlediňiz. Adatlyk radiosu merhumyň ýygyna galynlary jan saglygy we uzak ýaş dileýär. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen habarlar günlük programmamyzy geçirip gutarýar. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Programmanyň Pragadaky studiýadan men Sehra alyp berdym. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň.